Bugün soylaularının birinci gününde rayon başlığı Reis Minnixanov da ertängi saatlerde ok Lesxozda o'zi tirkelgen soylау участогына келіп, ил başlığına тавышын берді. Хәзер bu haqda to'liq. Olda ilimiz için 3 halitkиш gün Rossiya prezidentini soylıyız. İl kulem siyasi vakigaga start rayonubuz soylау участокlarında bugün ertängi saat 8'de berildi. Şul hesaptan 24'te 76 номерлы Лесхоз soylау участогында da. Участок ишigi Rossiya gimni ostында açıldı. Soba municipal rayonu başlığı Reis Minnixanov biride tirkelgen. Ol öz grajdanlıq pozitsiyasını bildirirge soylaularının birinci gününde hem en birinci bulup keldi. İlimizning bugünkü gün şartlarında devlet başlığın soylау zor cavaplılık, gelişek turmuş yoqti buluğun her kim tili dedi ol özünün tüp fikrin bildirip. Her vaqtda zakon var. Zakon negizinde şu soylaularımız uza. Öz vaqti jetkenden soň bu vaqtda uzdurlarga tiyiş. Hem indi bugünkü hali bulganny birinçiden yo'qotmaska. Ikinciden indi nendegine şer bulmasın. Birinçiden her vaqtda jetekçiden tura. Ol bit idege etiki bek. Şoň üçin oňuşlar bizden gelecek. Jetekçige bizim bulganny yo'qotmaşa bütün hayallarımız turmuşga açsın. Maňa Allah'a şükür dep etire gerek. Bizden bütün mendi hayallarımız buldu, halkyň mendi hayallary buldu. Bütün turmuşga aşyp bardy. Gelecekde şulay bola körsün. Lesxoz soylау участогында soylау huquqi bulgan 783 kişi tirkelgen. Lesxoz halkı ertängi saatlerden ok aktiv buldu. Köbüsi işke bargan yolunda ok kirip tavuş berdi. Soylaular siyasi waziyatni belgiläwçi jawaply iş hem halk аны öz köngüli aşa ötkärip grajdanlyk buruşy etip kabul ite. Yaşlar da ölkänler de bu günge dulgynlanyp äzirlene. Çünki kileşekni belgiläwçi wagygada her grajdannyň tawuşy mühim rol oýnay. Damir Safin da şunday garaşda. Bik kötәренке kayıflar bilen kilebis, bik kütüp aldık şu saylaularny. Indi dünyalar tыныç bolsun, soğuşlar bitsin. Şol alda kileşekке ümit bilen saylıyız indi. Gaziza apa bilen Teslima apa tuganlar, көршілердә булып яшиләр, soylauga da birgelep kilgenler. Soylaularga kelebиз indi, birge kilebиз, birge kilirge tırışabız. İller, günler tыныç bolsun indi, soğuşlar tuktasın. Bizim tilekler şol indi. İlimiz alga barsın indi. Yaxşı niyetler bilen sayladık indi. Hazırga bütün size ciddi Allah'a şükür pensiyalarını verip duralar. Kibitler de olarga bir var. Biz kanagat indi bu turmuştan. Gül şulay bulsun indi turmuşlar. Sizrek soğuşlar bütün Soğuşlar samimiye bitsin kılamını. indi. Şuna dilimiz yürekte. Yaşları bizeren bulmasınlar. İnsan sağlaylanıp kayta kursunlar. Soylauның birinci saati ötüp bara, komissiya agzalarynyň äli boş wagty ýok. Soylauçylar artgandan arta. Gün dowamında öýge baryp soylatu işinde başgaraslary bar. Olar ýonyna mene şunday mahsus tartma bilen baralar. Bizning 24-76 saylау участогында 783 saylauçy tirkelgen. Şolarynyň 29-y ýaş saylauçylar, birinçi tapkır saylauçylar indi. Hem bizning 24-76 saylау участогында iň ilki saylauçy da bar. Mehtaha Bibi Nafisa apa, ona 96 yaş. Şolay saylау участогына kelip özüniň tawuşyn berir dip şanyp alabys. Rizalyk berdi bize. Rizalyk berdi. Şolay 35 saylauçy özüniň öýünde soýlaýyn dip talak bildirdi. Mine hazırki 4 saat içinde 51 saylauçy özleriniň tawuşlaryny berdiler. Soylaularning aşy hem şista bulununy tämin etүү üçin участокda Qozan şäherininden kelgen gözetüşçi Içki işler ülkän leytenanty Leysan Galimowa öz wazyfasyny namus bilen başgara. Şulaýyk video gözetүү kameralary da işler. Bugün hem ertege soýlanaşak bülletenler ise mahsus seyf paketlarga salınıp, aýrym seyfda 3 täwlik dowamında saklanaşak. Olarda öz şiratynda video registratorlar gözetүүnde turaşak. Siyasi wakyga köňülli karakterda ýürte. Her soýlauşyga gaýle bilen soýlaýbys digen bilezikler tapşyryla. Onuň bilen tawuş berýüşler soylау günlerinde fotokonkursta katnaşıp Lada Vesta maşinasını ötüp mümkinligine iýe bola alacak. Älige köňüllü şara ilimizde iglan etilgen gaýle ýyly oňaýyndan uýuşturyla.